başta başlamda da onu bilen aýtdym, men hukuk goraýjy däl, men siýasatçy diýip. Ýöne men oňa elmydam aýdyp geldim, men ýa-ni hukuk goraýjy däl, men siýasatçy. Men bäde siýasy işlem dowam etdirem. Men ilim bilen işim ýok. Men öz ýolum bilen 30 ýyl şu ýoldan gelýän, ha ömrüm otor inşallah şu ýoldan gider. Gollugy otordy. Almurat ýanky siýasatçy bilen eýleklen beňde şeýeri bar da şu gadim kärim. Ha dogrudur. Men siýasatçy da. Ya men ýa-ma kanun çykardy. Yok, men aňa yok, özüňe çekme. Men meňde şeýeri bar da, demek diýä, ben Orsaýdaýyn, ýa-ni aýar adamlar bizden demerak görmedin de. Ýa-ni u prostitutka diýä, ложный оргазм diýä, u politika diýä, ложный patriotizm diýä. İkisini beňde çeýip aý bolmaly. Mümkin.